Masagda gatnaşyjylary ilkden instituta ýalanlaryny giň meşgule sergi bilen tanışdylar. Sergide Türkmenistanyň uly kommunikasiýalar ulgamyna ýeten sepetlerine başynan maglumatlar hemde beýleki ulary degişli milli gymmatlyklary masagda gatnaşyjylarda ýakymly täsirler galardy. Bu ýerde belent ruhy we sanany aýdym saýda çykyşlaryň gurulmagy alma masagdyň derejesini hemde ähmiýetini belent götürýär. Yurdumyzyň inžener tehnik we uly kommunikasiýalar institutyna ýeçilen masagat gahrman arkadamyň başyny başlany milli uly diplomatiýasynyň häzirki döwürde arkadaşly gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde yurdumyzda uly ulgamyny degişli halkara çäreleri giň meşhurly forumlaryň ýygy döwle geçirilýän dogrusyna belenirli. Munyň özi Türkmenistanyň halkara derejeli uly üsaşyr geçirilýän hökmündäki ornunyň puturanýanyny görkezýär. Masagda edilen çykyşlarda belenirşäli soňky ýyllarda ýurdumyzda tutuş tebet ähmiýetli uly üsaşyr geçirilýärleriniň gurulşygyna hemde uly ýollarynyň durkunyň düýpli täzelenmegine zerur ünsürlýär. Bu bolsa garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň uly üsaşyr geçirilýän hökmündäki derejesini berkidýär. Şeýlekeme ýurdumyzyň üsaşyr mümkinçilikleriniň halkara derejesinde işiň peýdalanmagyna zerur ünsürlýär. Bu bolsa ýurdumyzyň halkara ýeňişligine awraýanyň belende galmagyny şertlendirýär. Merim Şeýle şuýluňy 15-19 aprel aralygyna paýtagtymyzda demir ýoluň hyzmatdaşlyk guramasynyň azad döwletleriniň demir ýol ulagary edaralarynyň ýol başlarynyň hemde jogapkar wekilleriniň masagynyň 38-nji mejlisiniň netijeli häýeti eýe bolanyny belenilip, çykyş edenler halkara forumunyň ýurdumyzyň uly ulgamyna manaşyrlaryny işleň sebit hemde dünýä derejesinde mundan welekde ösürmekde möhüm ähmiýetiniň bolanyny belediler. Belenirşäli ýurdumyzda halkara derejeli maslahatlary duşuklar hemde beýleki ähmiýetli şäherleri ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmekde ägurt uly tejribe toplandy. Bu bolsa Türkmenistanyň tutuş sebit hemde dünýä ähmiýetli forumlaryň geçirilmegine giň mümkinçilikler açýar. Şeýlekeme ýurdumyzda gurulýan şäherlere halkara giňişligine uly gyzyklanma bildirilýänini bellemeli. Ýurdumyzda häzirki zamany uly ýollarynyň gurulmagy, olaň halkara görkezlerine dogry laýyk gelmegi, bu urda anyp barlayan işleň sebitiň ýurtlar üçin ähmiýetligini görkezýär. Şeýlelikde ýurdumyzda uly wagty halkara hyzmatdaşlygyny ýygy ösdürmek hemde sebitary ýük dolunşygynyň möçürlerini artdyrmak, uluglaryň ähli görnüşleri boýunça täze ähmiýetli ulary açmak hormat prezident bilen ýol başlygyna alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulan urlarynyň birine öwrüli. Şunuň baglanykda ýurdumyzyň şäherinden geçýän halkara gatnawlarynyň sazlaşygyny üpçün etmek, uly geçirikleriniň durnuklugyny hemde uluglaryň gatnawlarynyň sazlaşygyny ýola goýmak häzirki döwrüň möhüm güýdipleriniň hataryna kesýetlendi. Şunu halkara gatnawlaryny ilkinji nowatda Ýewropa bilen Aziýanyň arasynda ara baglanşygy berkitmek, tutuş sebit üçin ähmiýetli uly siýasatyny kemal etdirmegi wajypdygy belenildi. Halkara derejesinde ýolagçylara gatnatmak hemde dürli ýükleri aşamak ýoly uly düzümleriniň öňüne durýan möhüm güýdiplerin hataryna kesýetlendi. Şunu halkara derejesinde maglumatlary arşmak, özara alaşyklary gatnaşyklary ýola goýmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýäni ýa-da mundan başga da çykyşlarda şuňlar ýurdumyzda hormat prezident bilen gatnaşmagyna uly diplomatiýasynyň ösürmegine degişli amalar şirleýän giň gyrmatasymalan şäherlerine ulanylmagy tawşyrlany awtomobil ýolunyň açylyş dawratynyň hem geçirilerini barada aýdyldy. Milli ykdysady ismiňe ähli pudoklaryny şolsana uly ulgamyna degişli düzümlegi işine häzirki zamanyň täzeçil usullaryny hemde sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça gahrman arkadamyň başyny başlany giň meşhurly işleri hormat prezident bilen ýol başlygyna üstünlikli amal aşyrylýar. Bu bolsa uly ulgamyna degişli pudoklaryny işiniň döwri wagt derejede ösürilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Häzirki döwürde sanly tehnologiýalary bütün dünýäde uly orny eýleýär hemde döwleti dolandyrmagy, gowrandyrmagy ýardam berip, eýlat edilen hyzmatlaryň hilini ýoklanyrmagy bolşýary, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de oňaýyn täsirini ýetirýär. Şeýlelikde täzeçil tehnologiýalary ýurdumyzyň uly ulgamynyň ähli düzümlerine giň meşhurly özgörtmeler netijeli durmuşa geçirilýär. Şunun bir hatarda ýurdumyzyň demir ýol we awtomobil ýollarynyň durukyny täzelemek, howa ýollary hemde deňiz derýa ýollary ulgamyna degişli düzümleň maddi enjamyny binýady berkidilýär. Täze halkara ähmiýetli ulary açylyp, ular boýunça ýola goýulan gatnawlary netijeli häsiýete eýe bolýar. Bu bolsa degişli ularda baş-başana giň meşhurly özgörtmeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň beýanlary.
Masaladın dowamyna uly degişi dizimden maddi enjamlaryň binýadynyň hasam berkidilmegi, halkara ähmiýetli ýolagçy hemde ýük gatnawlarynyň meşgullerini artyrmagy giň mümkinçilikler açýar. Şunu pudoklar üçin ýokary derejeli hünärmenliň taýýarlanmagyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzda ulug logistika merkezleriniň işi ýygyderlik hemilleşdirilýär. Belenilşäli beýleki döwletler hemde ýurdumyň haritlaryny halkara bazarlaryna eksport etmek, şeýle daşary ýurt haritlaryny ören gysga we amatly möhletleri ýurdumyza getirmek üçin ulag ýollaryny netijeli peýdalanmak meseleleri möhüm wezipeleň hatyryna kesýetdi. Şunu ýurdumyza döwredilen häzirki zamany ulag aragatnaşyk hemde logistika pudoklarynyň halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge, döwletimizden ykdysady we eksport mümkinçiligini ýokurlanmagy gönükdirlerini ýa-da Çıkışlarda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormat prezident bilen başlanyny täze zähmet ýeňişlerini gadanmak bilen Ewraziýa iklimiňi möhüm sowda ýollarynyň çatyryna ýerleşýän watanymyzda ýeri halkara uly üstaşar geçirji döwleti urmakda ýygydarly işleňe durmuşa geçirilýäni belenildi. Munyň özi Demirgazy günorta hemde günnogary günwatary uly geçirlikleri boýunça ýük taşymalarynyň meşgullaryny köpeltmek hemde ýüklen görnüşlerini artdyrmak wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen şyklar. Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Ulag Kommunikasiýalary Institutyna ýeşilen maslahat ýurdumyň ulag kommunikasiýalar toplamynyň hünärmenleriniň hemde institutyň muallimläriniň şeýlekem talipleriniň gatnaşmagyny tegere ustalary başyna geçirilen pikir alşmalary bilen dowam etdi. Şeýlekem bir ýerde betarap Türkmenistan durnukly köpüli ulag üstaşar geçirlikleriniň möhüm merkezine atly mowduy boýunça briefing maslahaty geçirildi. Ony Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tejenmary bölüginiň gurulşygyna amal aşyran hünärmenler hemde institutyň ýaş muallimläriniň şeýlekem talipleriniň gatnaşmagyna gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalary boldy.